Tam sıkmaysan abat. Nämetdiň bolýar? Resul? Adam, olmaydı. Näme diýen o berdi? Ýargyçy. Avtobusa garaşyp dur. Avtobus? O saat 12 bol avtobus ban bu wagt. Öňe barýarmy? Ýör maşyna almak gydaýyn. Bolýar. Ofisde işleýär. Ofista. Diňe ady ba. Dogry aýtsam, ejeme-de söz berip ýatadym. Ertiremme zat gulýalak bolýar diýen ol ýana içerik köşme ýok. Ine şu dermanym inson kupulum aldım. Gelenin gowly. Bolmasa öýüne atyp gaýtjam bilmän boldum. Ay bolýar da düşünüpdi ýani ýok. Ýördas ine öňe düşeli. Sawal zat. Tam sıkmaysan abat. Nämetdiň bolýar? Näme çymyrýar? Düşünmedim sana. Ha, erkek. Adamlardan urgusuna jogap berip, durmuşyň urgusuna jogap berip bilen okmy? Näme çekinýän erkek? Saňa bütün maşgalaňyndan ýa. Durmuşdan sen çekinmeler. Bizi şu derejeye getirmek üçin ne ejemin qakamyda aňsat bolanlar diýäňmi? Ýok. Olarym durmuşyň iň ulug urgularyna çydap bizi şu derejeye getirenler. Dost, şunu ýatdan çykarma. Günüň garanky gejesine daň ýaky bolýanlar. Daňa ýakyn bolmak isteseň, hiç haçan durmuşyň urgusyna utulmagan.